Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil enbiya'i vel mursalin. Nebiyyina ve seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. An Enes ibn Malik radiyallahu anhu kal, kal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ye'ti alen nasi zaman, as-sabiru fihim ala dinihi, كالقابض على الجمر. Sahaba Enes ibn Malik Allah ondan razı olsun aytti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Şöyle bir davur gelecektir. Şöyle bir vakit gelecektir. Şol vakitta insanlardan, Müslümanlardan dinine savreden kişi, dinine duracak bolan kişi goya eline köz tutanıyalak bolacaktır diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadis Tirmizi'de geçiyor. Ama Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisinle bize Müslüman doğanlar bir haber veriyor. Bu hadisinde bir haber var, bir nama var, nasihat var. Haber nama şeyle bir vakit gelecek, şeyle bir davur gelecek. Ahir zamandan ön hayır ve hayra sebep bolayan zatlar azalacak. Şer ve şere sebep bolayan zatlar köpelecek. Ve şol döwürlerde, şol wagtlarda Müslüman olup yaşamak, Allah'ın diyerine göre, Peygamberin sünnetine göre yapışıp yaşamaklık, şeriata göre yaşamaklık, Müslüman olup yaşamaklık goya elinde köz tutanıyalak kıyın olacak eken. Gözümüzde canlandır görelim, Müslümanlar onları elimizde köz tutup bilersin mi? Elimize alsak, elin derisini yakacak, etini yakacak, belki sünküne yetecek. Yani şu derecede Peygamber aleyhissalatu vesselam misal veriyor, şeyle bir vakit gelir, şol vakit dinin tutup yaşamak, Kur'an'a göre, Peygamberin öğre düşüyalakka Müslüman olup yaşamak şu derecede kıyın olacaktığını, eziyetli olacaktığını Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem haber veriyor. Bunun sebebi ne şunu böyle olacak? Yani kıdışımız yalakka hayır az olacak, hayır sebep olayan zatlar az olacak, şer ve şer sebep olayan zatlar köp olacak ve hakka karşı çıkanlar köp olacak. Hakka karşı çıkanlar köp olacak. Azgınlıklar ve azriyanlar köp olacak. Hava. Müslümanların içinde iman kavuşaklığı sebepli şuna benzeş erbet zatlar çıkacak. Ve Müslümanlara hakka yardım ediyen, hakka hizmet ediyen adamlar az olacak. Şol sebepli hem az sanı bir topar olacak, Peygamberin yoluyla yürüyecek şolar. Emma näme şuna benzeş näme kıyın olacak eken şol döwürde näme İslam tutup Müslüman olup yaşamaklık. Çünkü näme töhmetler atılacak, ad takılacak, kemsidilecek, kiçeldilmeye çalışılacak. Hawa öňüne böwet bolunjak, hakka uğradiyan adamlaryň halkyga ýigrendirilmege çalışılacak. Müslümanlara karşı söwüşler alınıp barılacak. İslam'a karşı her türlü näme hüjümler edilecek kafirler tarapyndan, şeytan we şeytanyň azdyran insanlar tarapyndan. Oşol sebäpli hem näme dininde berk durmak, dininde sabr etmek şuňa alaka näme kıyyn boljak eken. Emma doganlar näme bilmeli zat hakyky Müslümanlyk hakykatdan hem Allah'a halis lillah iman edilen bolsa, şuňa alaka kıyın döwürlerde şol belli bolýar. Edil misal üçin dostuň bolsa, bir näçe dostlaryň bolsa, hakyky dostuň dostlugy haçan belli bolýar, kıyynlygyna belli bolýar. Hakyky dost seni kıyynlygyna taşlamaz, ýanynda bolar, ýardam eder. Soňuna çenni, elinden geldigiçe. Emma yalandan dost bolup bilen ilkinji kıyınçylyk çykanda, pulun dostu, wazipaň dostu bolup bilen adam sen näme gon taşlap gider. Senden kaçar, senden uzaklaşar. Edil şonuň alaka hakyky Müslümanyň hem hakyky müminiň hem hakyky Müslümanyň müminliň synagda belli bolýar. Allah Taala öz bennelerini synag edýär. Açlyk bilen, dokluk bilen, darlyk bilen, giňlik bilen, howp bilen, hatar bilen, kawat baýlyk bilen, näme bennelerini synag edýär. Ve hakyky Müslüman ene şonuň alaka kıyyn günleri ýaşasa da, başyna şunça kıyınçylyklar gelse de, töhmet atylsa, sürgünem edilse, zindanlara da atılsa, Müslümanlyk üçin, din üçin, her hilekka atlaram dakılsa, her hilekka hücumlar gelip dursa da, her hilekka eziyetler gelse de,
sarsman Allah'a iman edip hak yolda berk durup bilýän kişi. Ana şol iň beýik adamam şol, iň akylyny ullanyp bilýän adamam şol we Allah'ın öňünde hem derejesi ana şol musulman. Şu hili musulman boljak eken. Başka Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in bu hadiste musulman doganlar bize bir nasihaty var. Bize bir öwdü var. O da näme? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize asarlar mundan habar berýär. Şol günlere taýin bolun ey ümmetim diýär sallallahu aleyhi ve sellem. Başyňyza şoň alaka kynçylyklar gelýänne sarsmaň, üýtgemäň, bir bolşuňyzy ýitirmäň, Allahyň razylygy bilen peýgamberiň sünneti bilen bolun diýär. Şol günlerim geljek. Şoň alaka elinde näme köz tutan alaka kyn günler boljak. Emma näme şo günlere üýtgemäň, şo günlere taýinlanyň diýip aýdýar peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü näme musulman bilmeli, çala päsgelçilik çykanda garşyňa, çala syna çykanda sünneti taşlap dine zoklaşy bermeliler. Bu hakyky musulmanyň näme? Syfaty wasfydal. Begerem näme etmel hakyky musulman beter şoň alakatlara garşy pidakar bolup, dinine berk turup, dininden hem ýa gaýtman, dinine gaýym bolup, ýumşaklyk bilen, hawa gözellik bilen dinine öwretmeklige, öwrenmeklige we insanlara ýetirmeklige dowam etmeli. Sünnetde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine berk durmaly. Ve unutmalar hemişe hak yolda bolan adamlara hemişe eziyetler geldi. İslam ýaýrap başlandan ta şuň küneçenni hak yolda bolan adamlara hukman eziyetler geldi we hukman gelýär. Näme üçin? Çünkü bizim näme? Kıyamada çenni bir düşmanymız var. Şeytan var. Ve şeytanın azdıran adamları var. Adam sıfatlı şeytanlar. Ve bular näme musulmanlar onlar bir goşun bolup dur. Bir giden yüzlerçe müňlerçe azdıran adamlar var. Bular näme? Dekkesen oklar. Bular hak yolla bolan adamlara, insandan gözüne atçayan, haka uğradıyan, musulmançılığa uğradıyan, kafirin musulman olmağına sebep bolýan adamlara o näme? Hücum etjekler, at takjekler we edýärlerim. Şonuň üçin hem haçan İslam ýaýrap başlanna ilkinji nesil bolan sahaba Allah olardan razy bolsun. Nähilekki eziyetler çekdiler din üçin. Yurtlarından sürgün edildiler. Köp zindanlara atyldylar. Mal mülki elinden alındy. Maşgalalar bölek buçak edildi. Hatta bir dawat etmek üçin giden yurtlarına tutup näme etdiler? Gaýnap duran ýağlara atylýardy. Eziyet edip. Hatta käbirlen şeýler dank goýup gamçylaýardylar. Ennamyndan bölek etler gopýardy. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala'nın en mahlukatın en hayırlısı. Peygamberlerin en üstünü sallallahu aleyhi ve sellem davet etmek için gidenler baran yerine daşlak koyuyordular. Ennam canını kızılgan edip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in başına geldi bu zatlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e Mekke'de nahil eziyet verdiler müşrikler. Bu adam kim tarafından? Öz yakinleri, öz kardeşler tarafından. Bir kardeşlerinin bir tarafı İslam kabul etti. Sahabaň Peygamberimizden bir tarapym kabul etmedi, müşrikligine galdy. Bu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in yakinler tarapyndan agar eziyetler berildi. Şu günlerden geçip İslam bize geldi, bize yetmene sebep boldy sahabalar. Allah onlardan razy bolsun. Ondan soňky imamlara seraset ähli sünnet imamlaryna hemişe başlaryna kynçylyk gelenler boldy. Kafirler zindanlarda öldü, kafirler yurtlarından kovuldy we kafirlerine töhmet etýärdiler. Yürütönäme din düşmanları yalançı mollalar yetiştirip halkın gözüne şolara näme gowadyk görkezip şolaň üstü bilen hakyky dine uğradýanlar Yamandan ýady. İmam Ahmed ýalakka. Bidgatçylar näme şo döwürde padşahyň ýanyna ýakynlaşyp padşahdan kömek alyp ähli sünnete hüjüm edýärdiler. İmam Ahmedi we başga da kan imamlar öz döwründe näme etdiler? Gaty eziyetler etdiler. İslam akidesini doğru akidany ütkötmek üçin, musulmanyň inancına ýalňyş zatlar salmak üçin näme gaty erwet eziyetler etdiler. Emma näme? Olar sarsman hak ýolda durdular. Onuň misaly kan hak ýolda bolan insanyň başyna näme? Finalar gelýär. Şeytan we şeytanyň azyran insanlar hukman garşy çykýar, hukman näme her hilekke hüjümler edýär. Emma musulmanlar onlar bilmeli zat näme? Näçe eziyet arty berse, näçe musulmanlara hüjümler arty berse şonça da näme Allah Teala'nın yardımı yakin diýmekdir. We Allah Teala'nın näme kömegi yakin diýmekdir. O beriljek sowabym, beriljek yardymym Allah Teala tarapyndan çekilen eziyetin köplüğüne göredir. Sen Allah ýoluna näçe berk dursaň, Allah ýoluna näçe kynçylyklara sabr edip bilseň, Allah Teala'nın ejri hem sowabym näme? Şonçalyk köp boljakdyr.
Şoň üçin Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şuň alaka günleriň boljakdyny bize näme asyrlar ümmetina habar berýär. Ana şonu diýen näme şeýdip sabr edilmeler elinde köp tutan alaka boljakdyr diýip Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize habar berýär. Şoň üçin musulmanlara hüjüm edilse, musulmanlara atlar da kılsa, o musulmanlar garalanjak bolsa hiç geň görmeliler. Bu tarih boyu bollu näme hak gelenden bäri öňkü peýgamberde de, biziň peýgamberimizde de sallallahu aleyhi ve sellemde bolan zatlar, bu ümmetin başına gelýän zatlar şoň üçin bilgen zat däl. Mühim bolan näme hak ýolda durmak, berk durmak, ejizlemezlik. Bu babatynda başga bir bellemeler musulman doganlar şuň günümizde seretsek, ýaşap boran günümizde seretsek, Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şu hadisinde habar beren günlerine menzeýänini göreriz. İnsanların üstüne hadisi täzeden aýdalyn, insanlara şeýle bir wagt geljekdir. Hawa şeýle bir döwür geljekdir. Şol wagt insanlardan, musulmanlardan dinine sabr eden, dinine ora ýaşajak bolan kişi goýa eline köz tutanýalakdyr diýip Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar. Günümizde seredik görsek, şol aýdylýan zatlara menzeýänligini görýäs. İslamyň köp ýerde, hatda musulmanyň içinde näme bir ady bar, musulmançylygyň bir ady bar, İslamyň bir ady bar. Kur'anyň bir näme suraty bar, bir resmi bar, bir owazy bar. Emma hakykatda hayatymyzda seretsek, näme Kur'anyň bize wasflanýan musulmany ýalak bolup bilmeýänligimizi, kemçiliklerimizin badygyny, biz bütün Kur'anyň tersine hereket edip boranymyzy, Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem sünnetiniň tersine hereket edip boranymyzy göreriz. Märekelerimizi alyp göreliň, ýaslanymyzy alyp göreliň, maşgala ýagdaýymyzy özümizi alyp barşymyz jemgyýetde bolşumyzy göreliň. Kur'an ýa namaz oka, musulman namaz okanak, namaz okamazlyk üçin durulyp bakana gözleýär. Kur'an ýa orada tut, biz orada tutýanymyz az. Musulman zinanlara Allah Taala farz etdi örtünmekligi. Bu ajip hukmany ýagdaýda musulman zinan örtünmeli, emma Allah Taala hal ýagdaýymyzy düzeltsin. Bizim tawrumyzda görýän näme aýalyk edilmez, näme goýa biri bilen ýalaňaçlanmaklykda ýarşýan ýalakka, kapyryň geýnişi ýalakka beterden beter geýnýärler. We bunun bir gara goýaly geýneni İslam'a göre geýnýän, musulmançylyga göre, Kur'ana göre geýnýän hijaply zenanlara her hilekka atlarda kyp durlar, Wahabi diýip ýa-da başga zat diýip geň görülüp durşalar. Kapyrym bolsa öz kapyrlygy bilen İslam'y halamasa da emma hijaply zatly musulman görse bu näme musulman diýär, musulmanyň geýniş şully. Emma bizim musulman öz imanynyň gowşaklygy sebäpli, ilminiň, din barada biliminiň ýoklugy sebäpli öz ýarym bilen hiç geýnipdir. Başka birem öz ýalak geýnmänligi üçin, musulmança olarak geýnmänligi üçin näme oň atdakya. Edil şoň alakka musulmanlar sakal goýup berse, ýaşy olan bir sakal goýup bermey diýip näme geň görýärler. Dört mezhebe göre de musulman erkeğin sakal sıyırmaklığı haram. Oň ýaşy ýok, hukman garrylar goýup bermeli we hiç ýerde ýok. Sakal çykan erkek goýup berýärmeli şonu. Emma biziň jemgyýetimizde şol näme geň görülüp dur. Ýewropada, Amerikada ýaşaýan musulmanlar we Ýewropada Amerika islamy düşmanlyga diýenler känem bolsa, ondan bundan sakallyk etse näme zat degen oklar ýa-da atdakjak bolup duran musulman niýe? Emma bizim öz jemgyýetimizde musulman, asly musulman diýip oturýar. Ýüzlerdir musulmançylyk bady diýip oturýar. Biz kapyrdan beter öz dinimizi geň görüp beren hala gelipdir. O İslamyň bir näme ady we musulmançylygyň bir ady we Kur'anyň bir näme suraty we owazy we diýdik. Toýlamyzda Abdullah Kur'an okulyp otyr, bu Abdullah eşiklap arakçylyk otyr. Molla getirip nikah giydirilýär, aňyrda näme aýal gyýdylmaz. Toý gecesinde gyýykda çyk bolşyp, gyýarşyp, märekeň ortasynda tant edýärler. Şeytanyň owazy aýdylyp dur, aýdylyp dur, o taýda näme? Burundan sadaka berip, wagz nasihat edilip dur. Kur'anyň bir ady we musulmançylygyň bir ady we emma hayatymyzda hakykatda oň düýüne tersine hereket edip ýörüz. Dine göre para vermek haram, biz para berip näme? Hem özümüz günah gazanýas, hem para berip garşymyzdaky adama günah gazanýas, hem özümüz ýanýas, hem onam ýakýas ahiretde. Üstesine köp kişiň onu diýen zat başga biriniň hakyna girýän, gul haky diýip bir zat bar. Hakly bolman ýerinde öňe geçjek bolup etmeli işiňi wagtyndan öňe etdirjek bolup garaşyp oturan adamyň hakyny ýan. Allah Taala hem goşulmaýan o gul hakyna. Kıyametün haklaşmaly şoň bilen. Öz elimiz bilen özümüzi we jemgyýetimizi ýakýas. Para berip şeýdip näme birimizi
azriyas. Süýtgorluk edilip otyr. Eň bir erbet günalaň biri, ulu günalaň biri süýtgorluk. Emma näme sowda satymyzda süýtgorluk edilip dur. Hawa şoňa meňzeşdatlar. Hakykatda biziň ýaşaýşymyzda seretsek, Kur'anyň düýbünden näme tersine gidip oturanmyzy görüp otyrys. Hawa bular bir tarapdan. Bular näme iman gowşaklygy we ilim bilimiň azlygy, wagz nasihatyň azlygy, dogry islamyň öwredilmeýänligi sebäpli bolýar. Başka bir tarapdan umuman bir dünýä çapynda seretsek, musulman döwletleriniň bölek buçak boluşlary, biri-birine ýardam etme işleri, musulmany düşman bolup kafir dost görmekligi. Bu da bir başka bir tarapdan näme? Azgynlygyň, gumrahlygyň başka bir görnüşi. Musulman jemgyýetleriň içinde ýigrenç, kine, düşmanlyk, milletçilik ýalakka erbet zatlaryň aýramaklygy. Bir ýurtda ýaşaýa, dini bir, dili bir, gany bir, ýurdy bir, bir watanyň ewlatlary bir bolmaly, agzy bir bolmaly, emma milletiň öz arasynda hem milletçilik edişlerini görýär. Ay o tekemiş, o ýomutmuş, ol tatmış, o planmış, o pislegenmiş diýip. Kur'an'da İslam'a göre en erbet zatlaryň biri şu milletçilik. O da bizim içimizde bolup dur. Tire taýpaçylyk şoňa alakka özüniň ýanyna çekip şoňa meňzeşdatlar. Bu da bir näme? Din bilen uzaklaşylýanlygyň alamaty. Başka bir tarapdan göze görünýän we görünmeýän düşmanlar, içimizdäki we daşymyzdäki düşmanlar. Diýdiga şeytan we şeytanyň addyran adamlary we bulan goşunlary we hawa kafirler dürli taraplardan musulmanlara hüjüm edýärler. Şol kuna kafirler taryha göre seredende öňküden beter İslam'a hüjüm edýärler. İslam'y ýukmak üçin ýokara hujaýlar gurulýar, çapxanalar gurulup, gazetler, jurnallar çykarylýar, telewizionylar gurulup, şo taýdan zahirleýärler jemgyýetleri. Maksat näme? İnsanlary öz nefsine gowlaşyp öğrenip yetiştirmek, kafir etmek. Şeytan we şeytanyň adyran insanlaryň näme? Ahyrky maksady, asl maksatlar insanlar kafir etmek, cehennemi etmek. Kafir hem şoňa hyzmat edýär. Din barada, Kur'an barada, şeriat barada, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem barada, sünnet barada näme öğretmek? İnsanlara şüphe öğretmek. Ve neticede insanlara hak yolunu uzaklaştırmak. Şunu kuna edilip durşal. Biz dünýäden kabirimizin habarymyz ýok. Gije ony İslam'a 24 saat gije ýatman kafirler İslam'a hüjüm edýär, kafirleşdirmek üçin musulman jemgyýetleri. Näme diýerler? Batyl ýollarga, dini ters öwredip boran adamlary öz ýanyna çekip, şolara pul kömegini edip, şolara İslam dünýäsinde reklama edip, şolara gowadyk gorkadyp, hakyky dine öwredýänler erbet suratda gorkadýarlar. Musulman jemgyýetlerini ullanmak üçin, öz maksatlaryna göre peýdalanmak üçin. Kafirler şunu kunna şunu edip otyr. Bir tarapdan içimizdäki kafirler var. Buna da dikkat etmeli. Münafıklar var. Daşyndan musulman sırap beren, içinden kafir. Ay biz yer gelenine özünü gizläp, ay bizem musulman, bizem inkar edem zoga diýip, emma her fursatda musulman üçin şüphe etip, ay bugun kunna buňa alak musulman gerek gel, buňa alak musulmançylyk ýaşap bolmaýa. Kur'anyň bu hukm beýle dälip beren insanlar var. İçimizde ýugowalar var, krişnalar var. Masonlar we missionerler we kafirler tarapyndan pul kömek edilip İslam jemgyýetlerini bölmek üçin, musulman döwletlerini parçalamak üçin hereket edýän şu guram bolan hemmesi ba bu bular açyk käwreýärler, açyk özlerini näme görkezýärler, gizläp duranoklar. Ýegowalar we şuň kunna dini bilmeýän insanlaryň ýanyna baryp din barada peýgamberimiz bar şüphe oýandyryp, musulmany ýigrendirip öz tarabyna çekip jemgyýeti bölýärler. Bu düşmanlar şu wagt kunna häzirki wagtda hereket edip ýörler. Bular bir tarapdan bar musulman doganlar. Başka bir tarapdan diniň adyndan bizim dilimizde gurulap, öz adamlarymyzdan diniň adyndan gurulap insanlara ýalňyş taýda urudyp biren bidgatçylar bar, hurafatçylar bar. Molla sırap bar, ahun sırap bar, halkyň iň bir märekesinde gowy ýerine oturýar, iň bir nadylygymyň tagamyndan iýe, soňunda düwün çögne malýa, emma diniň adyndan halka ýalňyş taýtlar öwredýär. Sin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in yoluna ters saatlara öwredýär, Kur'ana ters saatlara öwredýär. Hatta yeri gelýär özüninkini dogry etmek üçin hakka öwredýän adam garalayar, oňa nöbet boljak bolýar. Bulara da dikkat etmeli musulmanlar onlar. Bu fitne fesat döwründe şuň kunna bolup duran zatlaryň biri görülen toparlanan bir şul. Mahtumul Şahiriň diýişi alakka elifine şermenne gurselleler diýär. Elif diýeni Arap alfabetiniň birinji harfi. Elifine şermenne gurselleler diýip näme käýinç berýär şoň alaka adamlara. Başka ýerine diýär sellesin meňzedip sogana her öňgeten molla bolar diýär. Başka bir ýerine diýär ewliýa men diýip jög soplar gyýgyryp asmana böke başlady diýär. Ine şulara da dikkat etmeli.
her din barada gurulayan adama, her din sıfatında karşımıza çıkan adama ağlanmalar. Hawa delillen gurlayami, okan yerin iri, okun iri, akidesine ahilek, inancına ahilek, nereden alıp gurlaya bu zatları? Şuna da dikkat etmeli. Hal kadim ayyamdan devr geçti. Bir varken, bir yokken, plan kitapta varken, yoğun o devr geçti. Günümüz ilim bilim devri, İslam kitabına yetip bolya, İslam kitabını tapıp bolya, barlap bolya, aslı ba mı, yok mu? Şu zatlara dikkat etmeli, korluk etmeli Müslümanlığında. Yani bulurum näme? Fitne fesadın bir tarafını yörediyen ağzın toparlar. Başka bir taraftan ahlakın bozulmaklığı, edep, haya, ar namus gitmekliği, ulasıyla hormat azalmaklığı, deyuslığın, binamuslığın yayramaklığı. Bular ne edip bolya? Hemmemiz bilyas. Televizyonun usulen, internetin usulen, hapa kliplerin, hapa videoların usulen bizim cemiyetimizde bolup otuyor. Hatta belki Türkmenin tarihinde bunun alakka azgınlık, bunun alakka binamusluk görülmedi diysem yanlışmaz. Şun konuşdatlar yayra otuyor. Kim yayra diye yine yankı şeytan ve şeytanın azların toparları, adımları. Televizyonların usulen, hapa kasetlerin usulen, hapa yankı alakka internetin usulen. Maksat näme? Hay havasının izinde ıglap boran etmek insanları. Çünkü bir insan öz cinsi arzularının izinde ıglap borsa, öz näme qarnının izinde ıglap borsa, halala harama seyretmen, keyip sapa qowlaşıp borsa, bu insanın halal haram korkusu, Allah bolan korkusu yitiya. Vatan duygusu, millet duygusu, halk duygusu, mukaddesat duygusu yitiya. Ve neticede hayvani alaqqa öz nefsinin izine düşüp boran, nefsine qowlaşıp boran insanlar haline geliyor. Kafirlerim şunu bilenmek için Müslüman cemiyetler ullanmak için, özleri yalak etmek için şuna mendaş hapa propagandalar ediyorlar. Hatta çağalara orkazılayan multifilmden üstü bilen çağalan anını zahirlayalar. Sen gül görüp oturuyorsun, başka bir zat görüp oturuyorsun, ama şunun arkasında başka bir surat var, bir hapa surat var, şunun üstü bilen çağalan näme anını zahirlayalar. Hapa kinolan üstü bilen adamların içinde deyusluğu, binamusluğu, nikahsız katnaşıkları, zinani näme ediyorlar? Propaganda ediyorlar. Şu sebeple şu zatlar bolup dur. Şular bilmeli Müslümanlar onlar. Qowini egrini näme? Egrini doğruyunu bir-birinden ayırmalı, aqaranı bir-birinden ayırmalı, dostu düşman biz tanımalı. Şunu edip bilmesek näme şunu kunna görüp oturan ahlaksızlıklarımız bolup duruyor. Bular bir taraftan bize näme? Howp bolup dur. Başka bir taraftan dersimizin başında deyişimiz yalakka dinin üstünden gülmek. Dinler kemsetmek, dine değişli zatların üstünden gülmek. Ne şu zatlar bol otur. Ve qiyinanlar yer kafira şeyle de edip otur. Peygamberimiz suratını çekya, üstünden gülüyor, şeriatın üstünden gülüyor, Müslümanların üstünden gülüyor, hicabın üstünden, namazın üstünden gülüp dururlar. Açaçan öz televizyonlarına, gazete jurnaline görkezýärler, gizlep duranoklar. Qiyinanlar yer şolan giyjegini, şolan televizyonyasını görüp şolan propagandasından zehirlenen özüne Müslüman deyip boran adamlarımızdan özü bilmeyen şolan düzoguna düşüp öz dininin üstünden gülüp boran hala gelipdirler. Bu kunna da bu görülüp dur. Näme doganlar şol Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisinde aydan günemendiye. Şunça İslam'a her yerden, işten daştan, her hilekke yollarla, bütün mümkünçülüklerle İslam'a hak yolla bolan insanlara Kur'an'a, Peygamber'e hücum edilip dur. Şu dövrde ütkemen, sarsman, şu ervetliklerden tesirlenmeyen haka vara bolmakluk ulu nıgmat. Şuna şu yolla näme? Bek durmakluk, hak yolla, ahli sünnetin yolla durmakluk, Peygamber'in yolla durmakluk näme? Ulu nıgmat. Ve şu fitnelerden özün goramalı. Ve şuna mengde şu dövrde şu din tutup yaşamaklık şeyle kıyın olacak, yengil olacak. Gel, şunu bilmeli. Ma'tumul şahiram Allah rahmet etsin. Ahir zamana atlı goşgolarına bizim şu aydan zatlanbızın kabirini hususan Müslümanların içinde şuna mendeş ahlaksızlıkların, edepsizliklerin, şeriattan, İslam'dan, Kur'an'dan uzaklaşmaların bolacak da näme bellek geçiyor. Kabir kişiler fikir ediyor, ma'tumul bu zatları öňünden aýtdy diýip. Veya öz-özünden aýtdym kadiyada şu ýalňyşy bir düzeltmeli. Hiç kim Kur'an'ın bize berýän itiqadyna göre, inancına göre hiç kim gelecekten öz-özünden bilmeye. Hatta Peygamberim gaybdan sallallahu aleyhi ve sellem gaybdan haber veriyor, Allah bildirenden soň öz-özünden bilip bilmeye. Kur'an'da bu barada ençime ayetler var. Gaybı gelecekdiňe Allah bilýär. Ma'tumul hem näme käbir goşgularyna kıyametden bolajak zatlar aýdýar.
öz-özünden aýtmaýa. Şu öz-özünden bilýän eken o diýen inanç ýalňyş inanç, Qur'ana ters inanç. Nerden alýa? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu hadislerine haber verilen, alimlerin şoňa beren näme düşünürşlerinden peýdalanyp şo näme goşguda haber berýär insanlara, goşga geçirip aýdýar. Hawa. Şoň üçin şu ýalňyşa düzeltmeli, şoňa alınmaly. Şol ahir zamana goşgularynyň goşgusyna diýe, şu günümizde aýdyn käbir ahlaksyzlyklarymyzy agdak geçýär. Mollalar ilmine etmede amal, şeriat işine eylemey cedel, pälimiz bozulup köpelli kesel, bilmenem yakin mi, ahir zamana. Müftüler mal alıp rovayet berer, nahak pulunu alar, hakkını koydurur. Pälleri bozulup pisat köpeler, bilmenem yakin mi, ahir zamana. Başlık bolan fasıklardan pul alar, bermese boynuna kıl arkan salar, günahkar köpeler şeriat galar, bilmenem yakin mi, ahir zamana. İşanları eriya eyler namazın, gaflatta ötürür gış bilen yazın, yalan sözlap iyilen alar niyazın, bilmenem yakin mi, ahir zamana. Sopular nefsi için Mekke'ye giderler, şüpheli tağımını halal deyip yerler, şeytan pıglı bilen keramet diyerler, bilmenem yakin mi, ahir zamana. Şeyh bolanlar nedir üstünne uruşup, bir pul üçün zen perdenine sevuşup, evliya kapısında munnog boluşup, bilmenem yakin mi, ahir zamana. Hocalar öwerler aslı zatını kıyam asameddin koyup adına. Plan kes hoca deyip hem evladına bilmenem yakin mi ahir zamana. Ket huda olanlar doğru sözlemez, para alar emma hakkı özlemez, na hakkı olar dava düzelmez, bilmenem yakin mi ahir zamana. Baylarda kalmadı hayır sahabat, gezerler dünyada dolman parahat, garipler baylardan görmez rahat, bilmenem yakin mi ahir zamana. Oğlu süýtxor bolsa ata bolar şat, goýa ki döwleti bolanlar ziyat, gün-günden jahanna köpelli pisat, bilmenem yakin mi ahir zamana. Gyýyz juwanna ýokdur, hayadan eser, yigitler gyýyz bilen oýnaýyp gezer, yaman iş köpelli gün-günden beter, bilmenem yakin mi ahir zamana. Zamana işleri yaman bolupdur, jahan işre fesat işler dolupdur, päller gidip hem derengler solupdur, bilmenem yakin mi ahir zamana. Baylar zekat vermez, bolupdur süýtxor, il içinde köpülüpdur süýtxor. Ömür ötüp gaflatda bolupmaz magrur, bilmenem yakin mi ahir zamana. Günahlar köp bolup egsilli sogap, korkar men bu jahan tiz bolar harap. Kesip edip satarlar, arak hem şarap, bilmenem yakin mi ahir zamana. Magtum bulumun çok kılma hekayet, akıllara şayet bolar kefayet. Dünyanın işine yoktur nehayet, bilmenem yakin mi ahir zamana. Deyip magtum bolnama bizim yankı Allah rahmet etsin aydan käbir ýalňyşlyklarymyzyň yaramazlyklaryň boljokdygyny näme yankı hadislerden peýdalanyp ahli sünnet alimleriň kitaplaryndan peýdalanyp näme goşgusyny näme şunu bize näme aýdyp berýär. Emma musulmanlar şunça yaramazlyk ýagdaýlar bolsa da, şunça fitne fesat bolsa da musulman adam hiç açan Allah Taala'dan umudyny kesmeler. Näçe şuňalakda erwetlikler boluversin, musulman adam näme? Köpçülüge görä hereket edýän adam däl, hakyky musulman. Ay şu ýyl edýär o, ýyl şuňalak bolup durar diýip bir umytsyzlyk oluşup ýylyň uruna bolýan adam däl. Çünki Allah Taala Kur'an-ı Kerimde An'am surasının 116-njy ayetinde diýär: "Ve in tuti' aksara men fil ardı yudilluka an sabilillah." Eger yer ýüzündäkilerin köplügine eýerjek bolsaň, seni Allah yolundan azdırarlar, çıkararlar deyip aýdy Allah Taala Kur'an-ı Kerimde. Şoň üçin musulman adam halka wara dal, haka wara bolýar, Allah'a wara bolýar. Şoň üçin de onlar hiç açan biz näme? Allah'ın rahmetinden umid kesmeler, şunça fitne bolup durar, fesat bolup durar diýmeler. Musulman adam akıllı bolmaly, gözüni dört açmaly, dostu düşman tanamaly. Hawa egrin dogryny bir-birinden aýyrmaly, halal haram tanamaly. Bu hakyky musulman näçe sinaglarym gelse, näçe töhmetlerim gelse, näçe eziyetlerim gelse, näçe hüjümlerim gelse, Allah'ın razylygy bilen bolmaly. Çünki asl ýardam Allah'dan gelýär. İnsandan öz arasynda bir hasap kesipler bardyr, ýöne asl hasap, asl işler Allah'ın hasabyna görä ýöreýär, Allah'ın takdirine görä ýöreýär. Şoň üçin şonu unutmalar we hak ýolda bolanlara, hak ýolda boljaklara, sabr etjekleri Allah Taala'nın näme? Ulu sogaplarynyň badygyny, Allah Taala'nın gatyna ul derejeleriň badygyny unutmalar. Nähilek ýaşasaňam hemmemiz ölüp gitmeli, geçici dünýä. Şu wagtçe milyonlarça insanlar ýaşap geçti, hiç biri ebedi kalmady, hiç bir dünýäde gazanan ýanyna götürmedi. Nähilek ýaşasaňam ahir bir gün näme bu dünýäde amanatyny tapşyryp Allah Taala'nın garşysyna çykmaly.
Şoň üçin esasy bolan musulman bolup ýaşap, musulman bolup ölmek. Ve hak ýolda bolmaklyk. We Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize näçe 100 ýyllar mundan öň, 14 asyr mundan öň hemişe nähilek bolsa da bolsun öz ýoluna, hak ýoluna boljak musulmanlaryň näme? Hak ýoluna boljak musulmanlaryň soňun bolup durjakdygyny, hemişe kıyamata bolup durjakdygyny bize näme? Hadislerine habar berýär. Misal üçin şol hadislerden biri Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar: "Beda'al İslam gariban ve sayaudu kema bada'a fatuba lil ghuraba." Rawahu Muslim. Sahih Muslim'de gelen hadisinde Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "İslam dini diýär garip bolup başlatdy." diýär. Garip diýen näme? Ýat, ýardamsyz galan, geň görülýän, yeke şu halla başlatdy diýär İslam. "Ve sayaudu kema bada'a." Ve edil şoň alaka şo ýagdaýa ýene geljekdir diýär İslam. Musulmanlar hak ýola ýerýänler geň görüljek, ýat görüljek, sünnet geň görüljek, şeriat geň görüljek, şo ýagdaýa ýene geljekdir diýär. Şonda Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar: "Fatuba lil ghuraba" diýär. Ana şol gariplere, şol gurabalara, geň görülýänlere, ýat görülýänlere, şonda da dine ýapyşyp ýaşayanlar näme bolsun diýär, buşluk bolsun diýär Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Başga bir hadisinde aýdýar, Tirmizi'de geçýär hadis: "Fatuba lil ghuraba allazina yuslihuna ma afsada an-nasu min ba'di min sunnati." Gurabalara, şol geň görülýänlere, ýat görülýänlere buşluk bolsun diýär Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve izinlere bolan wasbyny aýdýar olan kimdigini. Kim olar? Diýär Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Olar insanlaryň men sünnetimden, men dinimden ütgeden zatlaryny düzedýän adamlardyr diýip aýdýar Peýgamberimiz. İnsanlar bozulversin, ahlaklary geçsin, sünneti bidgata meşgul bolup, awalama sünneti taşlasınlar, dini ütgetjek bolup durlar, emma olar kim? Hak ýolda bolan gurabalar. İnsanlar bozulsa da, insanlar bozsa da Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetini düzedip şoňa eýerýän adamlar. Ine doganlar şunda bir biz şundan uly bir buşluk we hak ýola eýermeklikde. Başga bir hadisinde Peýgamberimiz aýdýar sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "La tazalu ta'ifatun min ummati zahirina ala'l haq, la yadurruhum men khazalahum hatta ya'ti emrullahi ve hum kezalik." Bu hadis Müslim'de geçýär. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Ümmetimden hemişe bir topar hak ýolda näme bolup durjakdyr, bar boljakdyr" diýip aýdýar. Hemişe hak ýolda bolan bir topar boljakdyr diýär. O muzaffer boljakdyr diýär. Hak ýolda ýeňjiler bolup bolmaklygy dowam etjekdir diýär. Olar taşlap, olara ýardamsyz goýanlaryň olara hiç il ziýan etmez diýär we Allah'ın emri gelýänçe olar şo görnüşde hak ýolda muzaffer bolmaklygy dowam ederler diýip aýdýar Peýgamberimiz. Ene şol doganlar bize buşluk. Bize şol näme Peýgamberiň ýoluna ýören hak ýoldaky insanlardan bolmaly. Dinimize bek ýapyşmaly, şonça hüjümleriň garşysynda ejizlemeler. Hawa esas ýardam Allah'ın ýardamy. İnsanlar bize näme etse de Allah'ın takdir edenden näme artygyny edip bilmezler. Hawa şoň üçin näme biz Allah'ın razylygy bilen bolmaly, dinimize ýapyşmaly, dinimize öwrenmeli. Ilki bilen özümizi gowadyp öwrenmeli. Ondan soň özümiz amal etmeli we ondan soň başardygymyz şeý ýetirmeli, dinimizi tebliğ etmeli. Çünkü bize düşeni ýetirmek, insanlara tebliğ etmek, hidayet Allah Taala'dan. Allah Taala bize näme diýär? Guýy gazyň diýär. Suw çykarmak Allah'ın eline. Bize düşen näme? Guýy gazmak. Hyzmat etmek, dawat etmek, tebliğ etmek. Emma hidayet Allah Taala'dan. Emma ondan gowadyp öwrenmeli, akidamyzy, İslam fiqhyny, özümiz amal etmeli we ondan soň gowy dogry %100 öwrenen zatymyzy insanlara ýetirmeklige gaýrat etmeli. Kapyrlar dine garşy şunça hüjümlerini edip durka, musulmanyň gafletde gezmeklik dogry däl. Musulman näme gözüni dört açmaly, dinimize sünnete berk yapışmaly we gaýrat etmeli. We hemişe musulman dowadlyk etmeli, Allah'a ýalwaryp durmaly, Allah'a sığınmaly. La havle ve la kuvvete illa billah diýmeli. Allah'ın güç kuwatyndan başga güç kuwat ýok. Hasbunallahu ve ni'mal vekil. Allah bize yeter, ol ne gözel vekiller diýmeli. Elimizden geldikçe gaýrat etmeli. Köp amal edip bilsek köp etmeli. Az edip köpe gücüň etmese aza gücüň etmeli. Şol azyna et. İnsanlara dawat et, yetirjek bol, hayra sebäp boljak bol. Kitaplar bar bolsa alimlerin kitaplaryny bar, wagzy bolsa wagzyny ýaýrat dawatçylaryň. İnsanlara hak yetirmäge gaýrat etmeli. Hiç onan başarmasak şere sebäp bolmalylar. Erwetlige sebäp bolmalylar, beter erwetligiň azalmaklygyna gaýrat etmeli. Allah Taala Kur'an-ı Kerim'de diýär, Kur'an-ı Kerim'in 65. suresi 2. ayetinde: "Ve men yetteqillaha yec'al lehu mahraca
Kim Allah Teala'ya karşı takvalı etse, Allah'dan korksa, Allah'dan çekinse, Allah'a karşı takvalı bolsa, Allah Teala ona näme çıkalığa nasip eder diye. Allah Teala ona çıkalığa nasip eder diye. Ondan sonra yine 3. ayetinde, Talak surasının 3. ayetinde, 65. sura, Talak surası. Yani Kur'an'ımız 2. ayeti. Bu 3. ayetinde Allah Teala diye: "Ve men yetevekkel alallahi fehuve hasbuh." Kim Allah Teala'ya tevekkellik etse, kim Allah'a bil bağlasa, Allah ona yeterli bolar dip aydı. Yine şol suranın 4. ayetinde Allah Teala diye: "Ve men yetteqillaha yec'al lehu min emrihi yusra." Kim Allah'a takvalık etse, Allah'dan korkup çekinse, Allah ona işinde yengillik müyesser eder, onun için yengillik yaradır diye. Yardım ve yeniş, güç, kuvvet Allah'ın eline. Şoň için musulman olanlar yankı hadiste diye şeyle orada uğru gelecek. Dinini tutup dininde savr etmek, elinde kuvvet tutanyalar kıyın olacak. Ana şu fitne fesatlar sebepli. Ve dine düşmanlık edenler sebepli. Dine hücumlar sebepli. Bid'atçıların, hurafacıların köpölüp sünnete yapışan ehli sünnetin adil sebepli. Şuna menzeş näme kıyın düşüyorken. Emma dedik biz Allah'a sığınmalı. Allah'dan yardım dilemeli. Şu ayetleri eşittiniz. Allah Teala özüne takvalık edenlere, özünden korkup çekinenlere, Allah'a bil bağlananlara, Allah'a tevekkellik edenlere hükman surette Allah Teala yardım ediyor. Yardım Allah'tan geliyor. Biz şoň için näme ejizlemeler, dinimize qaim durmaly, dinine izmize gaýtmalar, sarsmalar beter näme hak ýoly berip durup yumşaklyk bilen, mülayimlik bilen näme dinimizi öwrenip öwretmeklige dowam etmeli. Subhanakallahumma we bihamdik, eşhedü en la ilaha illa ent, estağfiruke ve etûbü ileyk.